Wideo kaýdymam alýandyrsyň, dogrudyr, oňa men zatym ýok. Eger sen sözüňde durup meni bu gün bir ilçiň bilen görüşdirseň, menem saňa sözümde durup men seni prezident bilen görüşdirin. Gepleşdikmi? Mümkin. Ýöne agzyňyzdan diňle şo gepiňizi. Men görüşdirýän men seni. Ondan soň näme şikaýatyň bolsa, näme kaýdyň bolsa et gör. Ýöne meni Gara. Kanun hemmä bir. Sen hiç kime ýaman ýaman görüp men edip oturylana ýeri ýok. Ýöne hany sen ilçiligiň bilen görşeli. Nirde? Adres ber maňa. Bar, hemmesinden habarymyz bar. Hany görşeli. Hany Nury, ilçiň nirde, ilçiň bilen görşübilýäsmi sen bilen ýüzme-ýüz? Nury, Nury aga diňe watan söýer diýip biläý men, başga hiç zat däl. Men watan söýen adam, bolany. Toçno watan söýýän men. Men watanym üçin janymy berýän gerek bolsa. Menem şoň üçin sen, menem şoň üçin görüşmek isleýän siz bilen. Hany görüşeli, nirde, näme bar? Hany Istanbulda ýokmy seň ilçileň? Men kepilim. Men kepilim şoňa. Men watany orta goýup ant içýän. Görelim. Istanbulda ilçiň bolsa görşeli. Bir Nury zadaniýe padaniýe däl. Prosto watan söýer bolarak men saňa sorag berdim i jogabyny bekleýän senden. Watan söýer bolarak men hökümet işgäri palanam diýip. 100% kepil geçýän men saňa. Näme etmeli men kepil? Amandur Türk Amandur Türkeş. Menem bir işläp ýören raýat diýip hasapla sen. Ştat işläp ýören menem raýat. Prosta siziň politikaňyz bilen gyzyklandym. Hany ilçiň kim men görüşeýin bu günüň özünde. Men ej Men ejemden emen süýdüm bardyr-a bilýäň. O haram bolsun eger men hökümet işgäri bolup çyksam. Men prosta gyzyklanýan syýasatyňyz bilen. Bir göreýin hany bir ilçisi nirde bir baryp göreýin. Oň üçin men şeýiňize girdim. Menem bir işgär oglan hiç bir nemem ýok ştaby fal. Sen ilçiň bilen görüşen problemaň çözülmese ýüzüme tüýkür janly ýaýlymda oturyp taýda oturyp. Üstüne tüýkürip goýber eger çözülmese. Ikimiziň aramyzdaky gep şu. Nury. Nury, Nury, men saňa jaý edäými? Men saňa ene süýdünden halal men saňa söz berýän bu gün, howamy? Bu gün men seň bir ilçiň bilen görüşsem, gepleşsem, howamy? Saňa ene süýdünden halal edýän. Men sen gerek bolsa senden wideo kaýdymam alýandyrsyň, dogrudyr, oňa men zatym ýok. Eger sen sözüňde durup meni bu gün bir ilçiň bilen görüşdirseň, menem saňa sözümde durup men seni prezident bilen görüşdirin. Gepleşdikmi? Mümkin. Ýöne agzyňyzdan diňle şo gepiňizi. Men görüşdirýän men seni. Ondan soň näme şikaýatyň bolsa, näme kaýdyň bolsa et gör. Ýöne meni gara. Edil men seni şoň bilen gürleşdirýän. Ýöne sen ilçiň bilen gepleşer bilýän sen daşary ýurtdasyň Türkiýede däl. Sen Türkiýede ilçiň bar bolsa men diňläýin göreýin. Ýewrop. Nury. Nury. Indi gepi aňryk bärik uzaltma. Bu gün şu ikimiziň sastaniýamyzda aramyzda gürrüňdeşlik bolýamy bolmaýamy ilçi bilen. Ýöne ejemden emen süýdüm haram bolsun bir bir şikes ýetse ine meni kabul edip oturansyň janlaýymda kaýdyňam bardyr üstüme tüýkürip bilersiň. Ýöne diňe barjak gepleşjek gaýtjak.